Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap ýurdumyza hem täzirkör hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşys. Şuň hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýad Muradowyň hemde vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmaklaryna sanly ulga markaly iş masalyny geçirdi. Masalyň dowamyny ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryna alınıp barlayan möhümlerini işlen ýagdaý. Gowaça ýyda etmek boýunça geçirilýän agrotehnika çäreleri, şeýle hem owa milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek bilen baglanyşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezidentimiz sanly ulga markaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim şu günleri vilayatda alınıp barlayan işlerin ýagdaýy, bugdoýdan boşan meýdanlary ikişe taýýarlamak boýunça ýaýlandyrylan işler, gowaça edilýän ýydyň derejesi barada hatabat berdi. Şunda ekrançyk ýerleriniň suw bilen ümçünçiligine berul ünsürliýär. Şu günleri vilayatyň gowaça meýdanlaryna ýydyk işleri agrotehn kadra laýyk dowam edýär. Şonuň bilen birlikde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ýetirilip ýetişdirilen ýer alma, göýök, bakçy we beýleki obagjyk öňümlerini ýygnap almak işleri talaba laýyk alınıp barlýar. Munyň özi döwlet başçylarynyň taşyna laýyklykda ýurdumyzyň bazarlaryna ýönüm bolşanyň üpçün edilmegine aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Şeýle hem häkim vilayatyň çäklerini owa milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek, şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençlik maksatly desgalardaky gurulşyk işleriniň diýipginlerini ýokalandyrmak boýunça alınıp barlayan toplumdoýun işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýygnalyp alynan galda hatylyny degişli derejede saklamak, gaýtadan işlemek bilen baglanyşyk meseleleriň möhümdigine üns çekmek bilen bu ýurda alınıp barlayan işleriň döwrüň tarapyna laýyk gelmelidigini aýtdy. Şol bir wagtyň özünde gowaça ýydyk etmek işleriniň agrotehn kadra laýyk ýoly goýulmagy häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Döwlet başçylaryny bu barada aýtmak bilen bugdoýdan boşan meýdanlary ekiş möhümine talaba laýyk derejede taýýarlamak, vilayatyň çäklerini, ýer we suw terişdelerini rejeli peýdalanmak, suw howdanlaryny, akawalary arasynda saklamak, ýetişdirilen göýök, bakçy we beýleki ekinleriň hasylyny öz wagtyna ýygnamak hemde olary terligine bazarlara uğratmak meselelerini üren jogapkärçilikli çemilleşilmeligini belledi. Bu babatda häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz şu ýyl vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençlik maksatly desgalarda şol sana Akyl vilayatynyň täze Döwrewap merkeziniň gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny mundan meýlekde bir güýdükçilikde saklamagyň zerurdygyny öňe çekip, häkime bu urda işleriň talaba laýyk ýoly goýulmagy babatda bir näçe görkezmeler berdi. Soňra döwlet başçylarymyz Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýewa söz berdi. Häkim gallar onuň netijeleri, ýygnalan hatylyň saklanşy we gaýtadan işlenşi barada hatabat berdi. Vilayatyň gowy çekilen meýdanlaryna alınıp barlayan ýydyk işleriniň derejesi, ýetişdirilen ýer alma, göýök we bakçy öňümlerini öz wagtyna ýygnap almak boýunça alınıp barlayan işler baradaky maglumatlar hatabatyň özüni dizi. Aýratynda bugdoýdan boşan ýerleri ekşe taýýarlamak, topragy gruplandyrmak meselelerine berul ünsürliýär. Şeýle hem häkim döwlet başçylarynyň taşyna laýyklykda gant çugunlarynyň ekilen meýdanlaryna ýydyk işlerini talaba laýyk ýoly goýmak boýunça berul tagallalaryň edilýäni barada aýtdy. Şol bu wagtyň özünde vilayatda ekrançyk meýdanlarynyň suw bilen üpçünçiligine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýle hem häkim şu günler vilayatyň çäklerini alınıp barlayan gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, şu ýyl açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň diýipginleri, binalary öz wagtyna we ýokary hil derejesinde ulanmaga bermek boýunça edilýän ähli taraplaryň tagallarlar barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan ähli möhümliğin işleriň şol sanyna gowaça gant çugunlaryna edilýän ýydyk işleriniň häzirki zaman talaplaryna we agrotehn kadralara doly laýyk gelmelidigine üns çekdi. Döwlet başçylarymyz pagtanyň şol sanyna beýleki ekinleriň, aýratynda şogunlaryň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek maksady bilen ýöňde goýulan wezipeleri üstünlükli ýerine getirmegiň häzirki döwrüň möhüm talabydygyny belläp, bu işleriň ýokary guramaçyk derejesinde ýoly goýulmalydygyna üren jogapkärçilikli we toplumlaryň ýetatda çemilleşmeligini aýtdy we bu babatda häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Şonuň bilen birlikde urukdan boşan meýdanlarda sürüm we beýleki taýýarlyk işleriniň agrotehnik talaplara laýyk ýerine getirilmegine, şol sanyna ekrançyk meýdanlarynyň suw bilen üpçünçiligine möhüm ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezidentimiz häzirki din jalş portatlarynyň dowam edýän günlerini
Hadarın kenarına, ayratinna, abada milli tiyagatçık doğuluğunu din jarış tüzümüne degişi işlerin, şol sanına hızmatlar ulgamının dügrabap derecede yola koyulmağının mühüm talep bolup durýanyny beledi. Ve burada alınıp balyan işleri güýdügçilikde taklamak babatda häkime degişi görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz vilayetin çäklerine guruluşy alınıp balyan medeni durmuş we öňümçük maksatly disgalarda dowam edýän guruluşyk işleriniň bir güýdügçilikde taklanmagynyň mümkindigini aýdyp, olaryň bellenlen möhletine we ýokary hil derejesinde ulanmagy berilmegini üpçün etmek taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Daşoğuz vilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim şu günler vilayetde mügsimliğin obagjak işlerinin ýagdaýy, galla hasylyny elevatorlara we ambarlara daşamak hemde yerleşdirmek, şol wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekilemek işleriniň geçirilişi, goýça meýdanlaryna ýaýlandyrylan toplumlaryň iýdek işleri barada hatabat berdi. Vilayetde yetiştirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki obagjak önümlerini ýetkizip ýygnap almak işleriniň netijeleri şaliklen meýdanlarda alınıp balyan iýdek işler barada hem hatabat berildi. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň suwlen üpçünçiligi iýdigderli güýdügçilikde taklanýar. Şeýlekem häkim vilayetiň durly günjeklerini alınıp balyan guruluşyk işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayetde kabul edilen galla hasylyny elevatorlara daşamak hemde yerleşdirmek meselelerini mühim ähmiýet berilmelidigine ünsçekdi. Şunda orokdan boşan meýdanlarda alınıp balyan türüm we tekilemek işleriniň agretenk talaplara laýyk gelmegi wajypdyr. Döwlet başlarymyz bu arada bellemek bilen goýça meýdanlaryna iýdek işler bilen bir katarda diýan keşleri we ketellere garşy çäreleriň öz wagtyna geçirilmelidigini, ýetiştirilen yer almany, göýök bakçy we beýleki ekinleri ýetkizip ýygnamak, şol wagtyň özünde ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçünçilik meselelerini güýdügçilikde taklamak babatda bir näçe görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz vilayetde guruluşy alınıp balyan medeni durmuş we öňümçük maksatly disgalaryň guruluşyk işleriniň depginlerini ýoklandyrmak, olary bellenlen möhletlerde ulanmaga bermek meseleleriň iýdigderli güýdügçilikde saklanmalygyny aýtdy. Hemde bu babatda häkime bir näçe anyk taşyryklar berdi. Sanly ulgamaly geçirilýän iş matagatyna soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayetiniň häkimi Amanyliýew söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan mögsimliğin obagjak işleriniň ýagdaýy, hyzgutanyna ýetiştirilen galla hasylyny saklamak we gaýtadan işlemek, şol wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda alınıp balyan taýýarlyk işleri barada hatabat berdi. Häkim şu günler vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň, göýök we bakça ekinleriniň ýetiştirilen hasylyny öz wagtyny we ýetkizip ýygnap almak hemde bazarlarda öňüm bolşugyny üpçün etmege munasyp goşunt goşmak uğruna amala aşyrylýan toplumlaryň işler, şaliklen meýdanlarda ýaýlandyrylan iýdek işler barada hem hatabat berdi. Şunda ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçünçiligine zerur üns berilýär. Häkim şöyle vilayetde açılıp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalarda alınıp balyan guruluşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, döwlet başlarymynyň taşygyna laýyklykda guruluşygyň ýokary hil derejesine üpçün etmek we olary bellenlen möhletlerde ulanmaga tapşyrmak uğruna zerur işleriň geçirilýänini beledi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, kabul edilen galla hasylyny elevatorlara we ambarlara daşamak hemde yerleşdirmek işleriniň talaby laýyk gurulmalydygyna ünsçekdi. Şol wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekilemek işleri agretenk talaplara laýyk derejede ýola goýulmalydyr. Vilayetiň ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçünçiligine zerur üns berilmelidir. Döwlet başlarymyz goýça we şaliklen meýdanlarda alınıp balyan iýdek işleriniň agretenk kadrlara laýyk derejede ýola goýulmagynyň möhüm talap bolup durýanyny beledi. Bu babatda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Vilayetiň göýük ekrançy kärenetçileriniň daýhan yklasy bilen ösürilip ýetişdirilen yer alma, göýük we bakça ekinleriniň hasylyny öz wagtyna hemde ýetkizip ýygnap almak we olary tarpejlere öz wagtyna getirmek meselelerine zerur üns berilmelidir. Hormatly prezidentimiz vilayetde şu ýyl açılıp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen durly maksatly disgalaryň aýratynda ýaşaýyş jaý toplumlarynyň guruluşyk işlerini ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligini beledi. Hemde bu babatda häkime bir näçe anyk taşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Maru vilayetiniň häkimi Anneberdiýew söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan işleriň ýagdaýy, ýygnalan galla hasylyny saklamak, yerleşdirmek, orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekilemek işlerini talap laýyk geçirmek uğruna edilýän işler barada hatabat berdi. Vilayetiň goýça we gant çugundur eklen meýdanlaryna iýdek işleri agretenk kadrlara laýyk gurulýar. Şonuň bilen bir wagtda ýetişdirilen yer almany, göýök bakça we beýleki obagjak önümlerini ýygnap almak işleri talap laýyk bir jaýdylýar. Şeýlekem vilayetiň ekrançyk meýdanlarynyň tügülen üpçün edilmegine möhüm üns berilýär.
Häkim Hatabatyň barşynda şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň ýagdaýy, olaryň depkinlerini ýokalandyrmak boýunça ýerur tagallalaryň edilýänligi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kabul edilen galla hatylyny degişli derejede saklamak hem de ony gaýtadan işlemek meseleläriniň wajypdygyny ünsüçekdi. Şol bir wagtyň özünde orokdan boşan meýdanlarda alınıp barýan türüm we tekillemek işleri agriten talaplara laýyk ýola goýulmalylar. Döwlet başlarymyz vilayetin gowy we gançygyny rekilen meýdanlaryna ýygyk işleriniň agriten kadra laýyklykda ýola goýulmagynyň möhüm talapdygyny ünsüçekdi. Şol bir wagtyň özünde vilayetin ekrançyk meýdanlarynyň tugulen üpçünçiligini, ören jogapkärçilikli çemilişilmeligini ünsüçekip bu wagtda häkime bir näçe tawşyklar berdi. Hormat prezidentime ýazyrky döwürde yer alma, göýök bakçy we beýleki ölümleriň bolşugyny üpçün etmegiň möhüm talapdygyny belläp, bu urda alınıp barýan işleriň netijelik häsiýete eýe bolmak üçin ýerur tagallalaryň edilmelidigini aýtdy. Döwlet başlarymyz şu ýyl vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly deskalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödükçükde saklamak babatda häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýaz Muradowa söz berdi. Vice-premier ýurdumyzda owagyjyk işleriniň alınıp baryşy, aýratynda ýetişdirilen galla hatyryny saklamak, orokdan boşan meýdanlarda türüm we tekillemek işlerini geçirmek oruna ýaýlangylan toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň gowça meýdanlaryna ýygyk işleri agriten kadra laýyklykda geçirilýär, ösüş tutulýar. Şunda gowça eklen meýdanlarda getelleri we ýan-keşlere garşy görüş şäherleri degişli derejede ýola goýulýar. Şol wagtyň özünde paýta ýygymyna taýýarlygyň çäklerini, paýta syraýjy kärhanlary, kabul ediş harmanhanalarını möhüme taýýarlamak boýunça ýerur işler alınıp barylýar. Şeýlekem vice-premier döwlet başlarymyzyň udal beren tarşyklaryna laýyklykda ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, suw serişdelerini erejeli peýdalanmak we suw üpçünçiligi boýunça işleriň alınıp baryşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, şu günler alınıp barýan möhümlerin owagyjyk işleriniň aýratynda orokdan boşan meýdanlarda geçirilýän türüm we beýleki owagyjyk işlerini hereke edýän kuwatly teňkalaryň dolu güýjüne öňüjükli ulanmagynyň wajypdygyny bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayetlerde gowça edilýän ýygyk işleriniň agriten kadra laýyklykda ýola goýulmagynyň möhümdigini aýtdy. We ekrançyk meýdanlarynyň tugulen üpçünçiligini gowlandyrmak, tuw howdanlarynyň işini talap laýyk ýola goýmak we umuman tuw serişdelerini erejeli peýdalanmak babatda vice-premiere bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de häzirki döwürde ýerleri geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlamak, kärineçi daýhanlary ýokary hili tokumlar, döküm bilen üpçün etmek meseleläriniň wajypdygyny ünsüçekip, bu işleriň milli daýhançylyk diýepleri we häzirki zamanyň ötün tejribesi esasynda alınıp barylmalygyny bellädi. Şunda öýrümçige owagyjyk gylymynyň ýokary gazananlarynyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Döwlet başlarymyz öňde goýulan wezipeleri ýerine getirmegiň ilkinji nobatda talapdygyny aýdyp, olaryň ýurdumyzy durumçyk taýdan ösürmekde, o vilayatynyň ýaşaýyş durmuşyny hasy gowlandyrmakda alınıp barýan işlerde möhüm orun eýilýänligini bellädi. Hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara bir jan saglyk, maşgala abadançylygyny we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bir karar watanymyzyň arwaşygynyň bähwidine alyp barýan işlerini üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämeler bilen tanışdyýys. Durdyýew adatdandaşary we dowlat ýaly elçi diýen diplomatik derejäni bermek hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Begenç Orad Muradowyç Durdyýew adatdandaşary we dowlat ýaly elçi diýen diplomatik derejäni bermeli. Durdyýew hakyna Begenç Orad Muradowyç Durdyýew Türkmenistanyň Koreýa Respublikasynyň Seur şäheri adatdandaşary we dowlat ýaly elçi wezipetini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Şugun Daşary işler ministrligine Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça Guramasynyň işler baradaky Türkmenistanyň milli toparynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Mejlise bu toparyň ýurdumyzyň urdaş ministrliklerining we puduqyny dolandyryş idaralarynyň köpçüliklerini habar beriş işleriniň ýolbaşçylary hemde wekilleri gatnaşdylar.
Meclisin gün tertibine toparın 2020-nji ýylyň 1-nji ýarmyna ýerine ýetiren işleriň netijeleri hemde geljeki döwürçin işleň meýilnamaty boýunça meseleler girdildi. Çykyşlarda atabat döwrüne hormatly prezidentimiziň görkezmelerini hemde tapşyryklaryna we toparın 2020-nji ýyl üçin iş meýilnamatyna bellenlen wezipelere, UNESCO bilen bilelikdäki hereketleriň 2020-2023-nji ýyllar üçin meýilnamatyna laýyklykda alınıp barilen işler barada habar berildi. Şu ýylyň başyndan bäri UNESCO hemde oň sebitleýin düdüm bölümçeleri bilen köp sanly online duşuklary, webinarlar we geňeşmeler geçirli. Häzirki döwürde ahaltekatçylygyň öte atlary bedemeň hemde ýüpek öýünümçiliginiň diýeplerini we beýleki UNESCO-nyň adamlaryň maddedäl meden miratynyň sanawyny girdmek mümkinçiliklerini garalýar hemde degişli öğretmennamalary taýýarlamak meseleleri öwrenilýär. Meclisiň dowamyny ýurdumynyň ýokary okuw mekdeplerine UNESCO kafedratyny açmak üçin degişli taýýarlyk işleriniň alınıp barilyanyny barada aýdyldy. Aşgabat şäherini UNESCO-nyň şäherleriniň dörejilik toruna dizayn ugru boýunça ähli umumy sanawy goşmak boýunça gazanylan netijeler we bu gurda alınıp barilýan işler hakynda da maglumatlar dinlendi. Konvensiýa şäherlerine Türkmenistanyň milli topary tarapyndan Koýtandaň daglyk eko ulgamyny UNESCO-nyň bütün dünýä miratynyň sanawyny girdmek boýunça milli derejedäki maglumatlar taýýarlamak işlerini alyp barýar. Meclite gatnaşçylar Türkmenistanyň UNESCO bilen sport hemde beden terbiýe ugru boýunça hyzmatdaşlygyna we gatnaşyklaryň işleňleşdirilmegine möhüm öňsärdiler. Meclise ýurdumynyň UNESCO-nyň ýeri düdümleýin bölümlerine orny pugtalandyrmak, UNESCO-nyň konvensiýasyna goşulmak, Ýewropa dewletlerine ýokary bilim bilen baglanyşykly hüner derejelerini ikrar etmek, halkara ilmi gatnaşyklary giňeltmek, sanly tatlamalar we maglumat alçmak boýunça hyzmatdaşlygyň mümkinçiliklerini öwrenmek bilen bagly möhüm ugurlaryň ähmiýetine de garaldy. Ahal ulaýatynyň Beherden etrawynyň Arçman Daýhan birleşiginiň çägine ýerleşen ajaýyp usat halal önümleri hojuluk jemgyýetinde işleň depgine barha ýokurlanýar. Bu ýerde önürleýän önümler elat arasynda uly islegden peýdalanýar. Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň Arçman Daýhan birleşiginiň çägine ýerleşen Türkmenistanyň Senägatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan ajaýyp usat halal önümler telekeçi hojuluk jemgyýetim özüniň önürýän ýokary hilli et we süýt önümleri bilen gün saýyn adagan kärhanalaryň birdir. Bu mallarçylyk toplumy 30 hektar meýdanda ýerleşip, onu dünýäniň ösen ýurtlaryny önürlen eň kemil tehnologik enjamlar oturdulan. Beýik hojuluk jemgyýeti bir ýylyň dowamynda 100 tonna et önümlerini önürmäge niýetlenenler. Önürlen ýokary hili et önümleri ýurdumyzyň içerki bazarlaryna ugradylýar. Şeýle-de bu ýerde bir güniň dowamynda 15-16 tonna süýt önürlýär. Önürleýän ýokary hili süýt önümleri Senagat taýdan gaýtadan işlenmek üçin ýurdumyzyň süýt kärhanalaryna ugradylýar. Toplumyň çägine mallar üçin häzirki zaman ölüňlerine laýyk gelýän ýataklar, gezim meýdançylary, şeýle-de olary iýmitlendirmek hemem sagym işler üçin döwrewap oňoýly şertler döredilipdir. Mallar üçin o tüýümleriň telekeçi hojuluk jemgyýetiniň öz ekin meýdanlaryna ýetişdirilmeginiň ýoly goýulmagy bu ýerde önürleýän etiň we süýdüň özüne düşýän gymmatynyň peselmegine, hemem halk üçin eleter bahadan bolmagyna oňyn ýardam edýär. Ýere gelende ýüze golay adamyň zähmet çekýän ýeri bolan bu önümçilik kärhanasyndan işgärler netijeli zähmet çekmekleri üçin ähli zerur şertleriň döredilendigine aýtmak gerek. İş ümdüge barha ilerleyen bu hojuluk jemgyýetiniň ruhwelent işgärleriniň güneşli diýarymyzda telekeçilik işini ösürmek barada edýän ýadawsyz tagallaty üçin arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzda iş öwrülen ihlasy bilen hususy kärhanlarda dünýä bazarlaryna bäsiş biljek önümlüň dürli görnüşleri önürlýär. Lewap welaýatyna da halkyň dürli azyk önümlerine bolan islegine kanagatlandyrmakda netijeli işleýän hususy önümçilikleriň biri ýakyn dost hojuluk jemgyýetiniň gök we meýwe önümlerini gaplaýjak kärhanasy. Berkirar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň belen tutumlaryna laýyklykda ýurdumyzyň Lewap welaýatyna da gök bakçy önümleň we meýweleň bol hasyny ýetişdirmek bilen birlikde owu hojuluk önümlerini gaýtadan işlemeklige de aýratyn ünsürlýär. Bu urda esasan welaýatyň işçiň telekeçiler tarapyndan ýygyderli ýoly goýulýan işler hasyn bilinmäge münasipdir. Welaýatyň kerketrawynda hereket edýän ýakyn dost hojuluk jemgyýetiniň gök we meýwe önümlerini gaplaýjak kärhanasam netijeli iş alyp barýan hususy önümçilikleriň biridir. Hususy önümçiligiň işiniň ýoly goýulmagyna, sanyjy ýylyň geçenligine garamazdan, bu hususy önümçilikde önürleýän ýokary hili önümler elat tarapyndan uly islegden peýdalanýar. Bu ýerdäki döwrewap enjamlar gök önümleri, hemem durly görnüşli meýweleri ýokary hili gaýtadan işlemekligi mümkinçilik berýär.
Häzirki wagtda bu ýerde ýaşlaryň 30-da golaý zähmet çekýär. Mälum bolşýaly, häzirki wagtda ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlarynyň göw önümden heme miwelin durly görnüşleriniň köpçüliklerin beşip ýetişýän döwri. Bu bolsa kärhanada işden hasam netijeli we ýokary depkinden alınıp barylmagyna şert töredýär. Netijede önümçüliň iş depkini ýygydarly ýokarlanýar. Häzirki wagtda bu kärhanada 20-den gowrak görnüşli önüm önerilip, mürəbbäniň 7, durly şireli içkilen 7 görnüşi, şeýlekem 4 görnüşli dozy yapma ýaly önümler gaplanýar. Hususy kärhanada geljekde önümden görnüşlerini epese artdyrmaklyk maksat edinilýär. Kärhanada häzirki wagtda önümçilik üçin zerur bolan gök we miwe önümleri elatdan satyn alınmak bilen, geljekde bolsa bu önümleri hut öz güýji bilen ýetişdirmeklik maksat edinilýär. Bu babatda bolsa hususy önümçilikde äkli mümkinçilikler we şertler bar. Ýurdumyza adyk bolçulugynyň öpçün edilmegine münasip goşunt goşýan beýik hususy kärhananyň agzywer işgärleri telekeçilik işini alyp barmakda uly gollaw berýän arkadaly serdarymyza alkyşlaryny hemem hoşallyklaryny aýdýarlar. Türkmen türgünleri agratletika boýunça ýetginjeklen hemem ýaşlaryň arasynda Özbegistana tamamlanan Aziýa çempionatyna ören şowly çykyş etdiler. Biziň türgünlerimiz altyn, kümüş, bürünç medallar eýelip, sylaw münwerini bezediler. Olaň gadanan ýeňişleri geljekki üstünliklerimize uly badargydyr. Türkmen türgünleriniň agratletika boýunça Aziýa çempionatyna gadanan üstünlikleri ören gowandyrjydyr. Aşgabat şäheriniň 104-nji orta mekdebiniň 10-njy synıp okuwçy Amanowa Medine 7-nji gyýlaryň arasyna 64 kg agram derejesinde Özbegistan, Gazagystan, Hindistan, Koreýa respublikalarynyň, Taýland, Bahreyn paşalyklarynyň türgünlerinden üstünlikle çykyş edip, silterläp götürmekde 85 kg galdyryp 1-nji orny eýlep altyn. İtekläp götürmekde 104 kg galdyryp 1-nji orny we altyn medala, onuň umumlukda galdyran agramy 189 kg bolup 1-nji orny we altyn medala jemi 3 altyn medala munasip boldy. Şeýlehem onuň ýaş gyýlaryň arasynda 64 kg agram derejesinde Özbegistan, Gazagystan, Hindistan, Koreýa respublikalarynyň, Taýland, Bahreyn paşalyklarynyň türgünleriniň arasynda silterläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 85 kg, 3-nji orny we 1-nji, itekläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 104 kg 5-nji orny, umumlukda galdyran netijesi boýunça 189 kg 3-nji orny we 1-nji medala, jemi 2 1-nji medala munasip boldy. Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mekdebiniň 11-nji synıp okuwçysy Muhyip Saparly ýetginjekleriň arasynda 89 kg agram derejesinde Özbegistan, Kyrgyzstan, Irak, Günorta Koreýa respublikalarynyň, Bahreyn, Saudy Arabistan paşalyklarynyň türgünlerinden üstünlikle çykyş edip, silterläp götürmekde 135 kg 1-nji orny we altyn, itekläp götürmekde 165 kg 1-nji orny we altyn medallary, umumlukda 300 kg 1-nji orny we altyn medala munasip bolup, jemi 3 altyn medal eýledi. Alimp Orta Sport mekdebiniň 10-njy synıp okuwçysy Bagtyarov Perhat ýetginjekleriň arasynda 55 kg agram derejesinde Gazagystan, Hindistan respublikalarynyň, Vietnam döwletiniň türgünlerinden üstünlikle çykyş edip, silterläp götürmekde 102 kg 5-nji orny, itekläp götürmekde 125 kg 3-nji orny we 1-nji medala, umumlukda 227 kg 5-nji orny munasip bolup, jemi 1-1-nji medal eýledi. Margulatyň Sakarça etranyň daşary dillerini ýöreçleşdirilen 35-nji orta mekdebiniň 10-njy synıp okuwçysy Kakhamradowa Gülälek ýetginjekleriň arasynda 59 kg derejesinde Özbegistan, Gazagystan, Hindistan, Indoneziýa respublikalarynyň türgünlerinden üstünlikle çykyş edip, silterläp götürmekde 77 kg 4-nji orny, itekläp götürmekde 90 kg 3-nji orny we 1-nji medala, umumlukda 170 kg 3-nji orny we 1-nji medala munasip bolup, jemi 2 1-nji medali eýledi. Daşary welaýatynyň Gurban Sultan Ejadynak etrany 2-nji orta mekdebiniň 11-nji synıp okuwçysy Sapaýew Suraçybek ýetginjekleriň arasynda 96 kg agram derejesinde Özbegistanly, Eýranly, Indoneziýaly türgünlerden üstünlikle çykyş edip, silterläp götürmekde 135 kg 3-nji orny we 1-nji medala, itekläp götürmekde 159 kg 2-nji orny we kümüş medala, umumlukda 294 kg 2-nji orny we kümüş medala munasip bolup, jemi 2 kümüş we 1-1-nji medali eýledi. Alimp Orta Sport mekdebiniň 10-njy synıp okuwçysy Rustamowa Enemjan ýetginjekleriň arasynda 81 kg agram derejesinde Özbegistanyň, Gazagystanyň, Hindistanyň türgünleri bilen bilelikde çykyş edip, silterläp götürmekde 88 kg 2-nji orny we kümüş, itekläp götürmekde 113 kg 2-nji orny we kümüş, umumlukda 201 kg 2-nji orny we kümüş medallary, jemi 3 kümüş medal eýledi.
Şeýle hem ol ýaş gyýlaryň arasynda hem 81 kg agram derejesinde Özbekistan, Kazakistan, Hindistan respublikalarynyň türgelleriniň arasynda silterläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 88 kg 3-nji orna we 1-nji. Itekläp götürmekde galdyran netijesi boýunça 113 kg 2-nji orna we kümüş. Umumlukda galdyran netijesi boýunça 201 kg 2-nji orna we kümüş medallara, jemi 2 kümüş we 1-nji medala nasip boldy. Türkmen türgelleriniň agyr atletika boýunça yetkinjekleriň we ýaşlaryň arasyndaky Aziýa çempionatyna 21 döwletiň 261 türgeniniň arasynda ýeňiş gazanmagy aýratyn belläliklidir. Bu üstünlük hormat prezidentimiziň ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça amala aşyran işleri bilen berk baglanyşyklydyr. Hormatly alymlar, bolsa ýurdumyň vilayatyna we paýtaxt Maşgabatda 25-nji iýulda saat 20-den 26-njy iýulda saat 23-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışaryň. Balkın vilayatyna ýetgäp duran bulutly howa baryp demirada kunmatardan tezligi sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 22-27 gradus gündüzine 31-36 gradus, kenarya etraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az bulutly howa baryp gündüzden tezligi sekundda 9-14 metr käýlerine 16 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 23-28 gradus maýl, gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk howa baryp demirada gündüzden tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 25-30 gradus maýl, gündüzine 37-40 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna açyk howa baryp demirada gündüzden tezligi sekundda 10-15 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 26-31 gradus maýl, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşy vilayatyna ýetgäp duran bulutly howa baryp ijatyna we ýerden az kem ýagşýar, ýylgyrymşak we mümkin. Demirgada kunmatardan tezligi sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 21-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtaxt Maşgabatda az bulutly howa baryp gündüzden tezligi sekundda 9-12 metr ýetýän şemal öwtürip, howa ijatyna 26-28 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyň şu iýul aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy başlaýar. Edil watandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhretinden gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipdiligi berjay etmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşary bolary berjay etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarary peşimiz jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär wesenýär. Ähli ösüşlerini özününde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşsa bolun edilýär.